Diýýär, döwletden isläň-dä diýýär. Bir diýýär, her çarada adam dursun diýýär, ýanynda-da molla goýuň diýýär. Haý, sakla diýmeli diýýär. A mollaň ýanyna bar diýýär. Molla-da, Hany agyda bilýäňmi, Rabbyň kim, pygamberiň kim, soramaz, bilmese bar hüjrä bar diýmeli diýýär. Şeýtdirek bir pahyr çopan-da bolansoň şu sada hakyly din işi öw alyp gidäýsek diýip pahyr mydam şo jyn etdi-de. Hawa pahyr. Arassa, halal çörekli adam. Oňam bir aňyrda bärde sadakada bir çala-çulrak dadamyzy pahyr görýärdi ahyr ömründe. Oňam däde bolansoň, özi-de çopan sada bolansoň, pahyr men gaýgy etýär, hor galarmyka diýip. Oňam sadakada pahyr uly adam 80 ýaşynda şeýle meni gözleýär, nahar iýýärmi, iýmeýärmi pahyr. Oňam pahyr Öýe çagyryp mydam aýdardy, Ogul, meň öýümde gaýgym sadakada-hana, oň-muň sadakasynda-da. Meň çöregim heýwere halaldyr, ogul. Hiç ýerde ýalandan delil eden nädirin? Şkif mydam aýdardy, Bir wagt tuw satdym diýýär, deslap. Aham şonda bir ahun geldi diýýär, näçä berýäň? Hamana müň tümen. Ýöne kärräk alsaň 2000 tümen. Aham terezini-de görüp diýýär, Haý, sopy diýip diýýär, terez-ä gowy zat däldir diýdi diýýär. Terezi gowy däl bolsa bolýa ahunjan diýip diýe, o-da gitdi, mendeki tükänem ýygnakana terezini öýe getirdim, tükämde baglandyryn diýe. Hawa, hiç hokga delil getiren nädirin, çöregim halaldyr, mydam pahyr aýdardy, garnyň agyrýança iý ogul diýe. Men köne ahunlardan eşitdim diýe, mollada iýse-de ybadatdyr diýe, ogly bolansoň pahyr iýdirjek, daýawlandyrjak. Hawa. Ukyň tutsa ýat ogul diýýär, kän okyma diýýär. Ýatmak ybadat ahym mollalara diýýär pahyr. Şol lukmanyň halalam bolmaly. Hawa, pahyr. Hawa. Diýip ýörmeli däl-de, hä? Hawa, indi şerigatyň aýdýany ýa gatyşygly bolsa, azajykdan habardarrak bolup, nebsiňi doýurmak niýet bolmany, Ýöne inşallah halalyndandyr diýip göwün üçin iýamany. Ýöne ha. Şoň içinden halalyndan bolsun meňki diýip. Halalyndan bolsun meňki diýip o-da şu doýaýyn, göneneýin diýmeli däldir. Göwün galmaz. Göwün galmaz. Emme halys tutuş haram bolsa. Käbir ýerlerde sadakalara çagyrýarlar-da. Hawa, ol şeker.